Salam, gaderli vatandaşlar. Şu gün men şul gysga, ýani açyk efirni geçirecek bolýan ýalnys bir Zoom kanalyna, DWT'n platformasyna, DWT'n taşşakatyna, ýani meýdanlatyna gepleşip geçirdik. O ýerde biz politika barada, siýasat durmuş barada, Türkmenistanyň siýasat durmuş barada gurulmak. Indi şu ýerde bir Bahadır diýen bir oglum gaty sorag berdi. Şu soruň esasy manysy biz ine daşyny türkmenler näme edip biler şu rejimi aýyrmak üçin. Bizim esasy mümkinçilikimiz näme? Biz hemmemiz üýüşüp ýa ýeki adam näme edip biler? Biz hökman içinden kaldırmalymy adamlary ýa hökman içi galmalymy? Ne biz daşyny näme edip biler? Ne şu sorugy berdi. Şu sorugy men siziň bilen gysga ýa seredesim gelýär. Birinji bilen biz näme edip biler? Biz ýollar açylar. Nähili? Biz Türkmenistanyň prezidenti ýeközi ýollar açjak bolsa, ýani ýeközi ýollar açjak bolsa, ýeközi ýapjak bolsa, ol oň yktyýaryna däl. Türkmenistanyň prezidenti bolsun, bolmasyn, bu döwletde konstitusiýa bar we döwletde esas kanun bar. Kanun esasyna pandemiýa bolsa da öz raýatlaryny Türkmenistanyň içine hökman suratda salmaly. Ol koronawirusyň arkasynda gillenip ýollar ýapýar. Ol koronavirus epidemiýasyny ulanýar bizim halkymyza garşy. Şoň üçin ol bekanun hereket edýär. Indi biz näme edip bilýär şu ýolları açmak üçin? Birinji, biz arda ýazmaly. Hemme pasportlar arda ýazyp bilýär. Dogry dämi? Dogry. Biz hemme pasportlar ýani mysal üçin Türkiýede ýerleşdiňi Türkiýe döwletiň daşy işler ministrligiне ýazyp bilýär. Ine şunu ýaly biz ýolları ýapak, biz mejbur ýagdaýda plan döwletde plan galmaly bolduk. Biz Türkmenistanyň bir ýyldan bäri garşyp durýar diýilmäni. Bunu ýaly hiç ýerde, hiç dünýäde, döwletlerde şuraya zat ýok. Ine biz onu ýazyp bilýär. Bizim ýazanymyz bilen ýani şu döwletleriň ýolbaşçy häzirki moment etmez ýöne ulgur signal bolup durýar. Mysal üçin Türkiýe döwletinde 1000 adamdan köp ýatsa, onu bu diplomatik skandal bolup bilýär. Onu hökman suratda şular, ýani konsulka diýeli ilçihana ýülenerler. Näme şu meseleni çözenler? Şu meseleni şular diplomatik tarapdan jogap bermeli bar. Olar diýer ina koronavirus pandemiýa eýle beýle. Onu bular aýdar, egerde şul ýene-de adamlar ırza edip dursa, ona şu meseleni çözmeli bolsaňyz. Diýmek, 1000 adam, ýene 2000 adam, ýene 3000 adam ýatsa, onu şu mesele diňe Türkiýede de çözülýär. Ondan başga biz Ýewrokomissarlara, Ýewrodeputatlara, Ýewropa parlamentyny ýazyp bilýär. Her adam ölçe ýazyp bilýär. Egerde lider bolsa, onu ulu hat ýazyp bilýär. Ine men plan lider, plan guramamma ýa guramam ýok, sebäbi men Türkmenistanyna şu guramany ýani registrasiýasyny edip bilmedim. Ýöne şonu da men şu çykyşlarym edýän, şu gurama bizde adamlar ýani gatnaşýar. Men sizden haýyş edýän şu meseleni çözüp bermeňizde Türkmenistanyň müňlerçe raýatlary Türkiýede ýani türmede salynan ýaly ne dokumentler bar, ne nemeler bar, uç mümkinçilikler bar diýip ýaglantyryp bilýär. Eýýam Ýewrodeputatlar, Ýewropadaky deputatlar muňa şu meseleni seredip, hökman suratda seredip bilýär. Mysal üçin Şweçiýada ýaşaýan, Şweçiýadaky Ýewrodeputata ýa Şweçiýadaky parlamentda ýaşaýan. Şu ýaly biz hemme ýerde ışıklandırsak şu meseleni, Fransada, Şweçiýada, Germaniýada, Amerikada, Türkiýede, ine şol arzalarymyz hökman suratda jogaplar gelýär. O Türkmenistan ne? Olar jogap berýär. Olar şu meseleni seredýär. Olar sana jan eder ýa e-mail ýazar, gelip gidin bize düşündürün ýa. Ne şol sorular galdyryp başar. Egerde her lider, egerde her adam şu Ýewrodeputatyny ýa öz deputatyny düşündürip berse, onu ol Ýewrokomissiyada şu sorular galdyryp bilýär. Onu Türkmenistanyň üstüne ul basyşydyr. O basyşy Türkmenistan çydamaz. Berdimuhammedowyň gorkýan zatlar şu zatlar. Şu bizim halkymyz agdy birde edilmez diýip gatar kynap getipýär. Egerde biz şonu etsek, ýollara açylma aňyrda dursun, gaýdyp ýapylmaz.
Sebäbi barlarda bolşy zatlar. Oň daşyndan jurnalistler barmy? Bar. Oň daşyndan hukuk gorayan gurumlar barmy? Diňe täjrübe bilmedi däller. Türkiýede adam hukugyny gorayan gurumlar bar. Gazagstana, Ortaýetde, Ýewropadaky, Fransada. Biz hemme ýerde şunu galdyrsak, şular işläp başlaýar. Hemme ýerde şu mehanizmler işläp başlaýar. Şu zatlar ýürüýte dünýäde şul nähak prezidentler ya hökümetler öz halkyna garşy kanun çıkarana ya nähak hereket edenne ine şu zatlar açılıp gidip bütün dünya cemiyetçiliği gaty derrew işini görýär. Gaty derrew rezolýusiýa çıkarıp şu netije getirýär. Ine şu ýaly aksiýalar biz edilýär. Biz hemmemiz üýüşüp Türkmenistanyň 60% halky daşyna ýerleşýär. Biz referendum geçirip prezidenti öz ýerine aýrylýar. Biz referendum geçirip meclis aýrylýar. Diýýärmi şonu? Biz saýlawlar geçirip deputatlaryny saýlaýar. Biz saýlawlar geçirip prezident saýlaýar. Bilýärmi şonu? Biz edilýär. Haçanla biz birleşsek, haçanla bizim aramızda ay yoklay şular çıkışa boş diýip gyra çekilse onu biz edilmeýär. Ýöne haçanla 50 000, 100 000 adam kalıp edip başlasa onu bu zatlaryň ýollar açylmak, internet, şirketler derew çözülýär. Pasportlar derew çözülýär. Ýöne indi prezident referendum meselesi boýunça bizim 60%'dan diýmedim diýenne 60% kalmadı. O diýmek Türkmenistan boýunça 36%. Ine şol adamlar kalsa biz prezidentdan edil gysga wagtda çalışyp bilýär, içine girmänem. Bizde mümkinçilikler gatyly. Şonuň üçin biz näme edilýär? Biz köp zat edilýär. Ol size bagly. Ol her adama bagly. Ol liderlere bagly, halka bagly, gruplara bagly, her aktiviste bagly. Biz ýöne şu zatlary bilemiz. Biz ine häzir liderler size opozisiýonlar, gruplar sizin haklaryňyzy düşünüp başlaýar. Ine şu zatlar bir täze tehnologiýalar däl, bizim haklarymyz şular. Türkmenistanyň prezidenti 60% halkyň daşyna kogdy. Ol pikir edýär, o halka inni basyş etbilýär. Ýok. Halk azatlykda muňa basyş etbilýär. Ters tarapy bardyr. Taýaň iki tarapy bardyr. Şoň üçin biz şuna basyş etbilýär. Biz agzybir bolmaly. Biz agzybir bolup stroy ýöremeler, biz agzybir bolup bir aksiýa geçirmezde barymyz üýüşüp agzybir bolup çözmeli şonu. Ine şu mesele. Biz näme etbilýär? Biz Ýewropada, Ýewrokomisiýada şul şirketler ýapyk, pasportlar ýapyk, Türkmenistanyň prezidenti bize mümkinçilik berenok, içine girip çıkmana, içine deportlar var, içine gurumlar açıp bolanok, içine partiler açıp bolanok, içine MHM'ler seni gurledenok, şu zatları ışıklandırıp, şu zatları hemme yerde ýaýradyp, biz Ýewrokomisiýada şu meseleni goýup, Ýewrokomisiýanyň rezolýusiýasyny çykaryp bilýär şu mesele boýunça. Onu o rezolýusiýada Türkmenistana möhlet berilýär. Şu zatlar düzelmeli. Şu zatlar möhlet berilýär, rezolýusiýada goýulýar, Türkmenistan jogap bermeli. O jogap bermeliýärmi, onu hat ýazmalylar. Şu komisiýa barýa ýerine adamlar bilen duşa barlýar, Türkiýe gelýär, adamlar bilen duşa biz uly bir maşina aldyrýar. Şu Ýewrokomisiýa, Senat, şu zatlar bu uly maşinalar. Şunu bir galdyrsak, Berdimuhammedow tek ýerlek bilýär. İçiniň halky galmasa da. Sebäbi içiniň halkyny MHM'şiklary, polisler şu derece gorkutup dursa, olar galmady. Onu diýmek çözgüt ýok däl. Çözgütler her wagt bar. Daşynak 60% Türkmenistanyň adamlar azatlykda isleýän adım etbilýärler, birleşip. Şonuň üçin gatgow soraw berdi Bahadyr. Men şunu düşündirýän idim şu çykyşymda. Ine bizim ediljek zatlar. Bu ul globalny. Indi kiçi zat näme bolýar? Toporlar açyp bolýar, halk hereketler açyp bolýar, ýaşanyň gurulmasyny açyp bolýar, gurultoy gurnap bolýar. Ruşanyň ideýasy. Üýüşüp meseleni çözüp, egerde koronavirus bolsa, Türk hökümetinden ýüzlenip, ine biz 60%
Türkmenistan'ın halkı dokumentsiz, pasportsuz, nelegal ýagdaýyna. Biz üýüşüp gurultoý ýetişjek bolýar, şu meseleni çözmek üçin. Ya bize kömek edin çözüp berin, ya da bize bir yer verin diýip ýüzlenip bilýär. Ine oň hökman lider ýüzlenmeli, toparlar ýüzlenmeli, ya bir hat ýazmaly, şoňa hemmemiz gol çekip ýibermeli, kopiýasyny senada uratmaly, Ýewrokomissiýa uratmaly, ýa-ni Ýewroparlamentu uratmaly, Türkiýe uratmaly. Ine bilýär. Biz şu zatları öğrenip bilmeli. Biz şu zatları edil avtomat ýal etmeli. Onu Berdimuhamedov bizden gaçar durar. Görün yerine gizlenip oturur. Köşkün içinde de tuwaletin içinde oturur. Nanam. Biz şonu edemzok. Biz bir töhmet atýar. Pravozащитник, ol pravozащитника pohbarny berýär. Biz başga yerlerde. Biz agdy bir hereket edemzok. Inni biz täze stadiýa geçmeli. Halkymyzdan, liderlerimizden hemmemiz täze stadiýa. Inni birimizi poh atmak, ýani tanqid etmek, dine pozitif tanqid. Jurnalist bolsun, ýani nemen pravozащитник bolsun, lider bolsun tapagy ýok. Bizim hereketlere geçmeli. Biz eýýem adamlary taýýarladyk. Inni näçe adam köp şul akçylara goşulyp gitse, onu biz gaty çat ýagdaýda ýani rezultatlary alyp gaty çat ýagdaýda Berdimuhamedowa bizim Türkmenistanyň 60% güçlüğini görkezeriz. Şoň 60%-nda 10% turun ýagdaýyna bir ul güç nanam. Bütün Ýewrokomissiýa, Ýewroparlamentlary, senatlary gozap bolýar şu mesele boýunça. Ondan petisiýa bolýar. Senadyň petisiýasyna häzir ýaşlarymyz galyp dur. Şol söze petisiýa berer, ýöne girip, ýani düşündürler, videolar bol, düşündürler. Ýani bir petisiýa bolçakyn, oturan ýeriňizde hiç ýere bytnaman. Şu petisiýaň esasyna komissiýa dörilip, Türkiýe gelip, şu sorunu öwrenip, Türkmenistan hökümeti möhlet goýarlar. Ine biziň etbilýän zatlar. Biz protesta çıkıp bilýär. Biz Zoom protest et bilýär. Biz challenge gurnap bilýär. Biz одиночный protest edip şeýle ýazyp çıkıp bilýär. Biz Türkiýanyň merkezine çıkıp bilýär. Biz Fransaň merkezine çıkıp bilýär. Bir-birden ýöne köp. Her 20 metrden biri çyksa, mysal üçin 6-njy gün 200 oglan, her 20 metrden bar ýere üşürse, bazaryn beýleki 200 oglan, innikepde beýleki 200 oglan. Biz şonu dowamly alyp gelip bilýär. Hepden içinde kim çıkıp bilse, ýöne bizim şoň suratlar, videolar görüp, şu dürli adamdygy. Biz şu zatlary Ýewrokomissiýada, Ýewroparlamentde ulan. Biz liderler bolup, ine men maslahat berýän hemme liderlere, sizde oturyan döwletiňizde Евродепутаттар var, deputatlar var, uполномоченный представитель по правам человека, hemme hökümetde var. Duşuň şoň bilen, gürleşiň şoň bilen. Siz Ýewrokomissiýada şol Türkmenistan meselesini galdyrjak bolun. Şu Türkmenistan meselesini galdyranda bular bir gün ýa 2 gün ýürüýüp Türkmenistan üçin bellenilýär. Şol soralarda bular hemme pravozащитниклар, halky hemmemiz dinleýär. Näme boldy? Ine şurada biz ýani tetir nokot düşündürip bilýär. Näme bolýar? Ine şu biziň işimiz. Ine şol pravozащитникларnyň işi, liderleriň işi, grup ýani liderleriň işi, hemmeleriň işi. Biz şonu edemiz. Biz çıkış edip halka düşündürýänimiz bir gowzat. Ýöne şundan ýokary geçmeli. Biz ýani diňe halk bilen näl, diňe mejnarod plaşatkada işlemeliler, diňe Türkmenistanyň içinde halk bilen näl, diňe Türkmenistan hökümete garşy däl, diňe YouTube'da çıkışmak däl, biz hemme ýerde güçlü bolmaly. Biz işlemeli. Şonuň üçin men sizi çagyrýan, toparlar dörekde oturup goşulun, inni gyrada durman. Bir daşyny yaman köp zat et bilýär. İçinde näkiler siziň adatlygyňyzy ýalandyr içinde. Olar zat ýok. Bular bir hereketse bular üstüne emheme ýapdy. Ine biz häzir şu emheme ylgyýamy, halka ses berdiren oklamy, ine şonu daşyna ýani ravnavesiýe hökmüne biz bereriz häzir. Gaýdyp şu emhemeşler Türkmen halkyny ýene ylgama diýer eder. Eger bir protesta çykjak bolsa, şoňa pähsil bermeli eder. Şonuň üçin ine Berdimuhamedow şu zatlardan gorkýar da gizliýär şu zatlardan. Biz şunu
ışıklandırmalı hemme yerde. Ine martda nezip bolsa çıkışlarımız var. Yani mejnarod plaşatkalarda. O yerde biz şu zatları düýpli aldyryz. Pasport meselesi, şirket meselesi, internet meselesi. Biz düýpli aldyryz. Protestler meselesini düýpli aldyryz. Bize mümkinçilik içinde registrasiya et bolanok partiýany. Eurokomissiýanyň adamlar hiç da dedinok. Onun adamlar Türkmenistan hiç da biz düýpli aldyryz şu meseleni. Yani şol bizim et bilýän daşyna zatlarymyz. Biz daşyny hemme zat et bilýän. Bir zat biz düşünmesek, düşünýän, gymylýan aktivistler var. Inni birleşiň şolar bilen, ýakynlaşyň şolar bilen, gorkuşyp, gizlenip, internete girmän, ýani kommentariýa ýazman, internete görmän, gapdalla gul bolup ýaşap geçmän, ol bir namartlyk, o namartlaryň işi. Inni goýun siz, beýik türkmen halkym. Inni biz diňe öňe gitmeli. Biz durmalylar. Ine şu gün Eurokomissiýa rezolýusiýa çykardy Gazakystan boýunça. Ine Gazakystanyň adamlary müňe goly, ýani basyş etdi Eurokomissiýa, sorag seredildi. Häzir şular sanksiýa edil öňüne geldiler. Eýem 2-nji, 3-nji gözek Eurokomissiýada ýani soragy galdyryp, şuň kararyny çekdiler. 705 adamdan 598 adam şu karara sesini verdi. Türkmenistan Gazakstandan beter. Gazakstandan kaşmar. Bize dahi ikillep bererler. Biz gymylamaly. Biz Eurokomissiýa baranmazda, Europarlamentte baranmazda bizim arkamızda hiç kim bolmasa, Türkmen halkı manifestasiya etmese, одиночный piket etmese, Zoom protestlere çıkmasa, arzalar yazmasa, bizi düşündürmek kıyın bolýar. Bize dinleýänler hani misallar nerede? Hani adamlar ol 2 tane 5 tane adamın çıkışı hiç da. Şunun için kaçanla biri menden näme tok? Senin şeyde bir ulu tok inanmarsın. Çopanım olup oturay. Kıynala 5'te dangda malyň çıkaryp bir video yaz. Berdi Muhammedow, men öýe gidip bilemok, men pasportum yok, men dokumentim yok, şirketleri yaptım, internet beremok, men dogramyň güleşip bilemok, konvertasiýa yok. Aýdyň şo zatlary. Biz şo videony suwtname hükmüne ulanarız. Sen çopan bol, sen maşin ýu, sen zawodda işle. Üçin bir 10 meşgul ol. Maskalaryň geňinde ýazma şo videony. Goýun YouTube'a, biley berin. Biz şolar görkezek bütün dünýä. Biz rezolýusiýa çykardyk. Ine bizim etbiljek adam daşynlar. Ol boş çykyp Zoom protestan tok ýok, zat ýok. Dogruda elbetde 50 adamyň çykany bilen näme tok var? Biz halkyň meselesini düşündirýärse 50 adamyň kyn näle? Biz halkyň meselesini düşündirene hany halk? Hany halk ses çykaran? Biz näme diýeli? Olar gorkuşup otyr. Olar sorag berer, daşynda da gorkýarlarmy? Türkiýede azatla. Ya Türkiýede de MHM işgärler ılgap durmuşsun. Näme diýer? Ýok. Onu diýer. Onu sizin halkyň kösenen o. Siz yalan aýýan. Ine boljaklar. Şonuň üçin ine men hereket edýän, ine sen meni görüp dursun. Sen hereket edýän, biz şu videoları ýygnap, bize şu argument bolýar. Bize şol bütün dünýäde bizim Türkmenistanyň içindäki ölýän garyndaşlarymyza kömek bolýar. Ine şu zatlar biz etmesek rezultat bolmaz. Şonuň üçin inni protestde çykyp zat edip ulum toramyz bir öz arş şikayetin daşında bir ya dil hat hükmüne ya da video hükmüne ya. Ine sizin edbiljek adamı. Şular näçe köp bolsa 50 000 öýetse eýen bul genotsit bolýar. Eýen biz Türkmenistan prezidentini gaz suwda çağırýar. Ine näme edilýär? Şonuň üçin men näme edilýän? Biz näme edilýär? Biz hemme zat edilýär. Islendik zatymyz edilýär. Sebäbi biz adam we bizim şu dünýäde arkamızda adam hukugyny gorayan jarnama dur. Sen Türkiýede pasportsuz bol. Sen Fransada pasport bol. Tapawy ýok. Dur. Kanun bar. Sebäbi biz şu planetada hemme kanunlar bar. Şo ýerde ot ýakýarmy? Şo ýerde ýakan oty bütün planetany zaýalýarmy? Sana ştraf goýup bilýärler. Sen pasportyň bolsun bolmasyn.
Diýmek, dünýäde kanunlar işleýär, Türkmenistanda işlemese de. Diýmek, her adamyň kanun esasında egerde borcu var bolsa, onu şoň hakamma näçe bir edemdi. Biz etmeli. Türkmenistanyň kanunlarynyň iň üstünlüğü bütün dünýä kanunlary. Şonuň üçin gadyrly watandaşlar, her kim öz ýerine ediljek zady uludur. Bilmeseňiz, ýakynlak aktivistler bilen gürleşiň. Bilmeseňiz, ýakynlak liderler bilen gürleşiň düşünýärsiz. Näme bilýär? Hiç bolum diýmeýärler. Pasportyň ýokmy? Prokuratura bir egzemplaram pasolstva ýazýar. Men pasportym planunden bäri ýok. Men çalyşyň. On kopiýasyny prokuratura urukdurýan, prokuratura ýazýar. Meni şu pasolstva nelegal ýagdaýda saklaýar. Onun üçin men strahowkam ýok. Onun üçin men Türkiýede nelegal gezip ýördüm. Maňa kömek edin. Men kanuny bozasym gelenok. Bolly, ýeterli. Bir adam ýatar, 1000 adam ýatsa, bul komissiýa döredilýär. Bilýärmi? Türkiýe Türkmenistan ýerler, Fransa Türkmenistan ýerler dirw seredilýär. Hökümet suratda jurnalistler ýyglanýar. Näme boldy? Bir siz çykarman, ýani yuridiski, ýani kanun meýdançasynda sizde ýok, siz ýok. Siz dokumentiniz ýok. Özüňizden gizlenip, ýani garankyda durursyňyz. Ine şu ýer ýakdymy? Çykyň ýakdaýyny bolly. Gorkmaň. Bir topar adam men ölmäne taýýar diýen adamlar var. Bu zatlar boş, men ölmäne taýýar. Sen ölümüň kime gerek? Sen ölümüň çödýän birda. Hiç zat çödün. Ölüp görüşür ýa zat ýok. Biz gazak bu tordy. Düşünün şoňa. Sen ölmäne taýýar. Sen şu kyjyklary eden ok, sen diýmek, şu kyjyk turguny şu eden ok, ýöne sen çempion mir bolmana taýýar. Näme gurun edýän? Sen ölmäne taýýar bolsaň, senden ölüm gerekkä. Ni döwlete gerekkä, ni watana sen ölüm gerekkä. Ni sen dogun garnaşyň gerekkä, ni sen hostarlaryň gerekkä. Saňa da gerekkä şol. Gerek zady. Ýanyndaky, goloýdaky aktivisti tap, şoňdan gürleş, şoňa aýt, erkek ýaly. Men ine häzir dokumentsy näme bilýän? O sana aýdar. Şunu. Olum bilmese, üýüşüňde ine maňa ýazyn, maňa jaň edin. Başga bir lidere jaň edip ýazyn. Aktivistlere jaň edip ýazyn. Toplanan küçük toplanan ýol bolsa jaň edin. Goşuň, soraň. Biz sizi miýsinde çykarjak bolup duramyz. Siz arda ýazanyňyzda näme? Şonuň üçin sizi öldürýän bolsalar. Şonuň üçin Türkmenistanyň garnaşygyny çapym edýän bolsalar, onu biz elimizde ýara almaly. Başgaça biz halkymyzy öz dogun arnaşymyzy gorap bilemiz. Ýöne şu zatlar yalan urun. Siz pikir edýäňiz, sen şo ýerde arda ýazsaň ýa kommentariýa bolsaň, Türkmenistanyň köşkün öňüne ýa-ni kres goýup, sen dogun arnaşyň şo ýerde çüýläp, aşagyna ot ýakyp öldürürler diýip. Sen logikaň ýokmy? Inni aklyň çüýredimi? Ya şol ýaly gorkýarmyň sen? Näçe müň aktivist galdy? Han dogun arnaşyr sagman gelipdir. Ya şol oglan şol adamlar çapym edildimi? Ya şol aýallar galýar. Inni utunyň siz, inni goýuň siz. Onu mun dinläp, galma intek ir, 30 ýyl garaş. Indi bu ýyl indi biz Ýewropada ýaşap, 30 ýyl sen garaşa Türkiýede çüýräp. Inni logikaňyzy açyň kelleňiz. Biz düň almalydyk, şunemde. Biz giýje alýar. Biz hereket etmeli. Kelleňizi açyň. Siz kelleňizi açyp bileňiz ok. Bu zatlar inanamok. Men ölmäne taýýar diýip adamlar allap ýörsiňiz. Gorkujuňyza gyra açyp ýörsiňiz. Ine şoň üçin biz ýeňip bilemiz. Başlan. Biz töweşde öňe barýar. Biz gallyk hemmämi siz bolsa ýyra tarap bu kulup otyrsyňyz. Biz azadyk bolup öňe barýar. Ine şondan biz şol düşmany ýeňip bilemiz. Täze o düşman bir Berdimuhammedow o bir döwlet. Ýöne şu döwleti diňe halky ýeňip bilýär. DVT'de, Muradam'da, Kakımradam'da, Ruşenem'de başka adamlar ýeňip bilme. Diňe halk ýeňer. Ine biz size ýülenýäs. Namartlyk aýrylmaly. Gorkokluk ýeňilmeli.
mertlik turmaly. Biz Türkmen halky, biz edermen halk. Biz turmaly. Ine gazaklar näýdi? Mysal bolup gidip otyr. Ýani oruslar näýdi mysal? Belaruslar näýdi mysal? Näme şonça ýokmy? Inanyň Türkmenistanyň içinde oşuda nowuda duranda bir-birini bıçaklaýarlar, edermeniň ülkedeler. Ýöne Berdimuhammedow bolanlar. Birjida bular hiç kim dünýäde tüýkürlük ýani şoň azy tutulanda hemmeleriň ýani içinde bir wyjdanly namazyna degdi bolýar şoň azy tutulanda. Türkmenistan dilini. Şoraýaly adam şondan gorkup bir-birini bıçaklamana taýar ýöne ýani hökümete garşy ýok. Olam emhemet terroristik burulmaň ýolbaşçylaryndan. Sizinle gowşan. Halkymyza siz eger may bermeseniz, bütün dünýädäki 60% halk şoň bir 5% galyp sizi maskara edip sizin ýolbaşçylaryňyzy sans edip mejnarod suwda çekerler. Sizin edýän zadymyz genotsid. Genotsidin elementleri. Berdimuhammedowyň tertuşy materiallary. Berdimuhammedow, Jadan Hramov, Emhemen ýolbaşçy, Raşid Meredow. Siz güni TGV diýilýär, tren grand vites. Uly, poýly, güýçli sansa tarap we mejnarod suwda barýaňyz. Özüňiz uçup baryp oturýaňyz. Inni açyk duruň siz, betedin. Gaterwedin zadyň öňüne barýaňyz. Halkyň düşmanlara bolmaňyz. Inni bütün dünýä düşmanlar bolup mejnarod suwda biz sizi eltert nedip bolsa. Ine men şu Bahadır bizim watandaşymyz gatow soraw berdi, şoň sorawyna jogap berdim. Bahana bilenem bizim ýani watandaşlarymyza düşündirdim. Şoň bilen men gysgaçyk efirimi tutarýan, sizin sorawyňyza jogap berjekler şu gün ýetişemok. Hiç boldy. Ýöne nesip bolsa, gaty tiz wagtda hemme ýadan sorawyňyz tanqid bolsun, ýani güýç sorawlar bolsun. Egerde şu sorawlar bizim halkymyza kömek edýän bolsa men hökmen jogap berem. Sag bolun, taňýarka hemmeňize Büyük Türkmen halkyn. Hemme zat bizim elimizde. Berdimuhammedowyň elinde hiç zat ýok. Inanyň. Oň ýüregem ýani her gün öljek bolup halkyndan gorkup zordan çydýar. Özem gorkup köşkünden çykman otyr. Inni öňkü Berdimuhammedow aýdymaýan ýani gitara çalyp bilmeýän adamlar allap gitara çalýançy adam däl. Inni ol mejnarodny suwdyň öň ýanyna şondan gorkup, halkyndan gorkup oturan adam. Şonuň üçin oň elinde hiç zat ýok. Oň eline hemme zatlar, biz elimizdäki hemme zatlar oňa berdik. Ep berdik. Gorktuk, gyra çekildik. Öz arkamyzda kanunlara ynanmadyk. Bütün dünýä namatlyk etdik. Bütün dünýäň jarnamatynyň kanunlaryna namatlyk etdik. Ine şonuň üçin ol bizim haklarymyzy alyp bize batyş edýär. Haçanlar biz haklarymyzy aldyk elimize, oň haklar gutorýar. Şonuň bilen Türkmenistanyň bir kanun saýlan prezidenti öz missiýasyny jemlenip, ýani halk önünde jogap berip türmäge edýär. Ine boljak iş. Size bagly, maňa bagly, saňa bagly, ýanymdaka bagly. Inni o sözleri yoklay, bular boşlay, bulardan näme gürläp tok ýok. Men düşündirdim bizim edbiljek zatlarymyz. Şunan biz edbilemiz-ok, sebebi şu ýaly namatlar bar, özünden ananok, ýanaksynan ananok, maşgalasynan ananok, watandan ananok. Hiç kim. Biz ölmeyene taýar, ine biz 10 ýaşdany bu zatlary ýatanyňyza özüňiz aýdyň. Şonuň üçin gadyrly watandaşlar, hemme zat diňe biziň elimizde. Biz ýeňişe baryp otyr. Nesip bolsa, şu zatlar üýtgär sebebi häzirki globalizasiýa ýanyna, internetleriň 5G geçip bütün dünýä interneti bir gerekde pakryvat eder ýaly bizde internet Berdimuhammedow açmasa da bor. Onun üçin adamlar şonu da çalt oýunup, şunu gaty kyn ýagdaýda aýrlar bolýan aýrarlar. Diňe bize bagly. Biz şonu hawasy ýetirmen organizowany,
ýa-ni bileleşip agdy birje aýyrmaly. Kanun esasında. Sag bolun, hemmäňize bizi dinläp, bize goşulýanyňyz üçin, öz watanymyz üçin, pikir edýänimiz üçin köp taňar ýakasyn bizi Türkmenistanyny görýän ýoldaşlarymyza, watandaşlarymyza, türmede oturan adamlara köp salam we gaýrat edin. Dewlete barandan hökümetiň ýol boşlugyna wagtynça geçenden birinji bilen türmedäki adamlar boşalar. Ine siz aýdýan birinji günden biz diňe özgeşlik başlar. Biz Türkmenistanyň ýagdaýyny diňe gowuşdurmak bilen bolýar. Sag bolun.